Öwünjini üýtgetdi-ow. Oho. Maňa ala samsyk diýdi. Menem, Heý, samsygyňam bir ala mulasy bormy diýsem, Howwa bolar diýýär. Bilipdir. Aý, ýog-a. Bilipdir. Ala samsyk 40 tüýsli bolýar. Bä. Heý, biläýipdir-aý. O nähili 40 tüýsli? 40 tüýsli-le. Eý, oň ýaly bolsa aýdawur, menem eşdeýin. Heniz eşitmändirin. Bi. Diplomly hem diplomsyz samsyk. Hä, bilimli hem bilimsiz diýen ýaly, hä? Hawa-da. Bäý, olaň. Pygy Tagan-a şeý diýýär-ow. Hawa. Olaň haýsy gowy bolýarka? Oň şo diplomlysy erbet. Bä. Sebäbi ol bir spesialist bolýar. Hä. A bir topar adama ýolbaşçylyk etýär-de, onnoň azary köpe ýetýär-dä. Bä. A diplomsyz samsyk näme, ýöne töweregine ýetäýmese zyýany degýär, oň kär berenoklar-a oňa. Hä. Onuň ýene iki podgruppa bölünýär. Podgruppa? Hawa-da iki podgruppa, iki bölüm-dä. Hä. Wredny samsyk, bezwredny samsyk. Olar nähili bolýar? Aý, olaňam bir hiçisinde ýorganyň içinde çyrmaşyp ýatar ýaly ýok-laý. Bä, olaryňam gönençlisi ýok. Ýok. Olar ne hananly aýt bakaýyn. Bir şu wredny samsygyňky bar. Hä. Şol. Hä. Zeleli köpe degýär ýok. Men indi nähili geçirjegimem düşündirjegimem ýok türkmen dilinde saňa. Ile güne. Ile güne. Hä dogry. A beýleki näme ol bezwredny ýöne bir toýda çaý-saý gaýnadyp, aý edip, ile hyzmat edip şeýdişip biläýmese. Oň ýarasy ýeňil. Oň ýarasy ýeňil. Hawa onnoň başga nähili samsyklar bolýar? Ýene-de bir ala samsyklaryň biri bolýar dara şu özara saçagyny göterer, aýalynyň yzyna düşüp barýandyr, aýalam öňden barýandyr. Ha, toýa-poýa gidende. Toýa-poýa soňa gidende-de. Saçagyny göterip höňküldäp yzyndan barýandyr. Hä, olar-da heleýguly samsyklara diýilýär. Ýerli samsyklar. Her hilesi bar dara ýaly samsyklar. Hawa, on. Aý käbiri muna şlýapa geýer. Aşagynda-da tahýa ýeňsesinden çykyp durandyr. Hä, yzyndan gelip tahýasyny alsaňam biljek gümany bolar. Hawa, käbirem-de şu geýim eşigi geýim geýmäni, eşik geýmäni oňarmaz. Şu gat-gatdyryna, uzynyndan, öňünden, gysgasynam yzyndan geýer, ondan ýöne etaž-etaž bolup barýandyr. Etaž-etaž bolup barýar. Hawa. Gaty dogry. Şol ýalagam bar. Sakal goýberder, arak içer. Hä. Kädemde şu öz gürrüňine özi güler. Hä. Wah, oňa zeleli ýok. Şu arasynda Bir zada düşünmedim. Kak diýen bor, elini Hawa, uzadyp şeýtdi. Aý, maňa dürtük gürlär diýdi. Dürtük, o dogry gerek, dogry gerek diýip, şolaram aradan girýär-dä. Onuňam käbirem-de şu gazanar, gazanar, ýyllar boýy gazanar, gazanar-da, iň soňunda-da aýalyna 32-sinem gyzyllar aýalynyň-da. Aýalynyň agzy derwezesi ýalpyldar durar agza. Öz agzam oýlanma gar ýaly köweler durar. Hawa-la. Bar gazanjyna-da Kawkaza kurort diýiberer. Özi ýany bile gidenok. Aý onda samsyk kim boldun. Gidäýse gowy boljak eken-dä ýany bile. Onda kim samsyk bolsa özi. Sen ýaňy bir 40 tüýsli lag bar diýdiň ony entek-ä epesije galdy heniz hemmesini aýdaňok. Aýdawor beýlekilerem. Hojaly aga şuny sanamaly. Hä. Ýok gowy sanamaly. O näme üçin? Aý mundan hemmesini sanasaň kyrkysyny sanasaň sypjak ýok-da. Hä? Ikimizem girýäs oňa. Gowusy ýöne sanamaly. Häý, oň ýaly bolsa goýawereris. Goýaly, goýaly. Ýiti žurnalist dostuňyz Allaguly Rejep birnäçe ýumorlar iberipdir. Özem Öwez kaşyk diýip bir goňşusy bilen baglanyşdyryp ýazyp iberipdir. Şu Alaýazyň geljek sanlaryny eşitdireris. Ynha şondan birnäçe ýumor. Nemele, men aý şu sygrymdan ýaman kösenýän-eý. Sataýmasam boljak däl. Sygryňymy? Hawa, ulukjyn atdyrýar-eý walla. Ene küti, wiý, neme, sygrym. Iliň mellegine düşýär. Şeýle mellekçi. Şu günde taýak iýmän asyl öýe gelenok. Nätsemkä? Sataýmasam boljak. Geň görme. Hä. Mal eýesine çekmese şumlukdan diýipdirler. Gaty dogry aýdyp, hä? Wiý, bu göwün etmesene, Hojalyk aga. O Öwez kaşyk diýýäni, şo Allaguly Rejebiň. Hawa. Şo jygyllyga barypdyr-da. Aly bilenini alypdyr, horjunlaryny zatdan doldurypdyr. Indi çykjak bolup geçjek bolýar, ol-aý bir dolmuş daýza öňüni gabalap dur diýýär, ýol berme. Äý, beh! Daýza jan, beýdip-de traktor ýaly tüsseläp durma-da, aýrylsana diýipdir weli, beýleräk aýryl diýip, ýaňky daýza-da gaty bet eken-dä. Geç, lükgejik diýdi. Ol-a gorupdyr-aý. Bolýa, bu gürrüňlerimizi soň dowam etdireris. Soň dowam etdiris. Ýör, ýör, işimiz bilen bolaly.